Mary welaýatynyň Wekilbazar etrawynyň adynyň 200 çemesi owa ýaşaýjysy ulanmadyk tebii gaz üçin artykmaç tölew tölemäge mejbur edilýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marda habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, etrawyň gaz edarasynyň resmileri munyň sebäplerini ýokurdan berilen buyruk diýip düşündirýärler. Duşanbe güni Mary welaýat we Wekilbazar etrap gaz edaralarynyň öňünde adynyň 200 adam üýşdi. Bu ýerde owa ýeriniň adamlary uly dawa edip durdular diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 12-nji sentýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä etrap polisiýa bölüminiň işgärleri işiginde ýyladyşhanasy bar bolan hojalyklary aýlanyp, olary hökman etrap gaz edarasyna barmagy tawşyrypdyrlar. Etrap gaz edarasynyň başlyklary hojalyklaryň her birine adynyň 4000 manat tölemeligini aýdýar. Käbirine de 6000-7000 manat tölemeli diýerler. Ýaşaýjylaryň arasynda biz nädip tölemeli, biziň işimizde partnerimiz hem ýok, geçen ýyl söküp aýyrdyk diýenleri hem bar. Käbirler bolsa bu tölewi nädip çykardyňyz? Biziň girdejimiz hem onça çykmaýar. Biz gaz ölçeji gural goýanmyzda olary bolanok diýip öçürtdiňiz diýdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä owa ýaşaýjylary hökümet tarapyndan ilata berilýän gazyň 1000 kub metriniň 20 manada barabardygyny ýatladyp, özlerinden talap edilýän pul serişdesiniň aşy köpdigini we munyň sebäplerini düşündirmegi soraýarlar. Ýöne gaz edarasynyň resmileri olary bide de ýokurdan, ýagny prokuraturadan berilen buyruk diýmek bilen çäklenýärler. Adamlaryň biri 4000 manat tölemeli bolanda 200 000 kub metr gaz ýaklandygyny aňladýar. Bir hojalyk munça gaz ýakyp bilmeýär. Bizi prokuror diýip gorkuzjak bolmaň. Men tölejek däl diýdi. Soňra etrap gaz edarasynyň başlygy tölemän tansam edersiň diýip içeri girip gitdi diýip habarçy häzirki güneçenli bu tölegi diňe salnyja adamyň tölendigini hem bellidi. Azatlyk radiosynyň bu barada Mary welaýat we Wekilbazar etrap gaz edaralarynyň kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gizlilik şertine söhbetdeş olan Wekilbazar etrap gaz edarasynyň bir işgäri welaýat we etrap prokuraturalarynyň gaz edaralarynyň ýolbaşçylaryny ýygnandygyny aýdyp şeýlediydi. Prokuraturanyň işgärleri gaz edaralarynyň ýolbaşçylaryny edaradaky ýetmezçilikleri dolmak üçin şu usuldan peýdalanmagy tawşyrypdyrlar. Umuman ýaşaýjylardan nädip alyp bilseňiz alyň diýipdirler diýip Wekilbazar etrap gaz edarasynyň işgäri aýtdy.